Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Jaratkan Allah'ım tutkan orozalarımızды kabul kıl. Kuday Taala uşu ulu ayda, kasiyetli ayda bardık kılgan, özüңdün razılığın üçün jasagan bardık jakşı işleribizdi kemçiliksiz kabul kıl ya Rabbal alamin. Allah Taalam özüňe şükürler bolsun. Özüңdün jardamyň koldoň menen bardygybız orozalardan çıkıp, mına özüň syýlyk tarata turgan, belek bere turgan ulu mayram gününe uşu ayantda çoğulup atabız. Uşu uluu gündün urmaty menen alamdagy jandu jansız bardyk jaratkan nerselerden bardygyna Hudaýym tynççylyk, amançylyk ber, adamzatga yntymak ber, musulmandarga güç kuwat ber. Oşonun içinde Hudaý Taala uşu alakanga tola turganday uşu bizdin mekenibizge dagı Hudaýym tynççylyk, amançylyk ber. Allah Taalam bardyk mekenibizde jaşagan kişilerden, adamlardan günölerin geçir. Allah Taalam özüңdün merimiňe ýege kıl. Allah Taalam özüň goldop gorgo, özüňdün jardamyňdy, özüňdün merimiňdi başybızdan jamgyr jağanday jadyr ya Rabbal alamin. Allah Taalam arganday kırsyk belalardan, oru sırqalardan, tabiği kırsıklardan el jeribizdi aman sakta ya Rabbal alamin. Allah Taalam jalpy elibizge tokçuluk, malçuluk ber, ıntymak ber, bölülüp jaruludan Allah Taalam özüň saktagyn ya Rabbal alamin. Atadan kalgan ıyık mekendi Hudaýym, urpaktarga jarık yüz menen ötkörüşdi Hudaýym nasip kıl. Jaman göstüýlerdin gözünen, sözünen, jaman pikirlülerdin pikirinen, düşmandardın düşmandıklarından, zalimdardın zulümdarından Hudaýym alys kıl ya Rabbal alamin. Allah Taalam Hudaýga şükürler bolsun. Mına ayantlarda özüňe ibadat kılıp jatabız. Mına ajowuz baş bolgan uşu başçylarybız da gelip oturat. Hudaý Taala uşu başçylarybızga Hudaý Taala gaýratlylyk, güç kuwat, çeçkindilik, adiletlilik ber. Elibizge Hudaýym jakşylyktарды jadyryp ortalarybızga yntymaga kaniýetlilik ber. Allah Taalam bardygybızdan rızkalarybızga bereke ber. Üýlerimizge amandyk ber. Bala çakalarybızga baktyllyk ber. Karıyalarybız daima törübüzde bolup, üýlerimizde nariste baldardan ünün uynu ugulup turuşun arbiribizge nasip kıl. Bardyk jakşylyktарды Hudaýym özüň jamgyr jadyrganday jadyryp ber ya Rabbal alamin. Turanarybız uşul jerden gaýtkanda bardybız günölerden aýrylyp, Allah Taalam özüňdün rahmatyňa ýege bolup, özüňdün merimiňe duşar bolup, üýlerimizge jarık yüz menen gaýtyşdy Hudaýym nasip kıl. El jeribizge tynççylyk, amançylyk ber. Ýygy Ramazandy koştoşduk. Emki Ramazandarga da uşu kança kişi uşul jerde alakan jayıp dua kılıp oturgan bolsak, biribizden sanymyzdy da kemitpey, emki Ramazandarga mana sen jetkir. Tagdyrlarybızga ondogon Ramazandardy tutuşdy Hudaýym nasip kıl. Bardybızga den soğluk ber. Oru sırqadan, jaldyra bar kimdiň gözüň garagandan, ar nersege muhtaç bolgondan özüň sakta ya Rabbal alamin. Özüň goldop gorgop eki dünýäniň baktysyň ber. Okulgan Kur'an ayatlarının sowaptaryn Paýgambarybız baş bolgan bütün paýgambarlarga, uşul dünýäden imanı menen ötüşken jalpy musulmandarga, oşol menen birge uşul bizdin mekenibizden ötüp ketken jalpy ata-babalarybız, enelerimiz, kim bizden Kur'an ümit, dua ümitde jatkan bolsa, kimge dua kılışka mildetli bolsak, bardygyn arbaktaryna jetkir. Arbaktarym bizden razı kıl, özüň razı bolup özüň beýişleriňe nasip kıl. Bardygybızdan dua tilegibizdi kabul kıl. Allah Taalam biz göter albagan sınawlar menen sınaba. Allah Taalam bardygybızga den soğluk berip eki dünýäniň baktysyny berip, Allah Taalam daima yüzübizde gülkü, üýübizde gyrysky, denibizde sak salamatçylyk boluşun Hudaýym nasip kıl. Dua tilekleribizdi kabul kıl. Orozadan orozaga aman esen jetkir. Allah Taalam eki dünýäniň baktysyny ber. Wa sallallahu taala wa sallam ala hayri halqihi Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu